Türkmen paýtagynda ýurdumyzda giňden berenilen alymlar gününe gabatlanylan berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne alym, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara alym-maslahat öz işini tamamlady. Foruma ýaş türkmen alymlarynyň golumlarynyň maşgada dünýäniň enşime ýurdunyň alymy toparlarynyň wekilleri gatnaşdylar. Halkara maslahatyň ikinji günem işin ýagdaýda geçdi. Alymlar Akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezinde, Halkara Neft we Gaz Üniversitetinde, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş institutunda, Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde, Matymlada Türkmen Döwlet Üniversitetinde Alymlar Akademiýasyna geçirilen maslahatlar netijeli boldy. Maslahatlarda maglumat telekommunikasiýa tehnologiýalary, fizika, matematika, owu hojalygyny almy taýdan ösdürmek, ekologiýa meselesi, hemde biotehnologiýanyň ähmiýeti, lukmançylyk we derman ferişleriniň önümçiligi, senagat innovasiýa tehnologiýalary, anfanperwerlik ilmlerini ösdürmek ýaly uglary boýunça özara pikir alşyldy. Ma'lum bolşaýaly berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentiň başçylygyny alym we bilim ulgamyny durmuşa geçirilýän innowasion özgörtmeler siýasatynyň netijesinde we mühim ulgamlaryň ösdürilmegine täze kuwatly terg berildi. Hormatly prezident bu täze maglumat goşugy hemde sany tehnologiýalaryň ukunly ösýän şertlerini, dürli ýurtlaryň almy barlygy bileşikleriniň arasynda hyzmatdaşyk we ýygydaly gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň zerurdygyny notaýar. Şunýaly özara bähbetli hyzmatdaşyň giňeldilmegi, tejribe alşmak üçin berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe alym, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara maslahat netijeli meýdançy bolup hyzmat eder. Degişli madde enjamlaryň we kanunçylyk binýadyny putulandyrmak, öňde barjy tehnologiýalar we alym tehnika ösüşiň gadananlaryny işiň ornaşdyrmak, ýaş ilmi işgärler taýýarlamak, kämilleşdirmek boýunça maksada laýyk şäherler görülýär. Günüň ikinji ýarmynda halkara maslahatyň ýapylyşy boldy. Foruma gatnaşyjylar Aşgabatda geçirilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne alym, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara almy maslahatyň almy tejribelerini alşmak, Türkmen we dünýäniň iri almy barlyk institutlarynyň bilen daşary ýurtly alymlaryň arasynda gatnaşyklary işleňleşdirmek üçin mühim şähere öwrülen ornatdylar. Çykyşlarda Türkmenistana amala aşyrylýan ägurtly özgörtmeliň, alymyň hemde bilimiň ukunly ösdürilmeginiň, dürli döwletleriň alymlarynyň hyzmatdaşlygynyň putulandyrylmagyna kuwatly itergi berip, wajyp uglary boýunça iki tarapyn hemde köp tarapyny gatnaşyklaryň täze uglary kesgitlemegi mümkinçilik berenligini ýaly. Döwletlerimiziň arasynda döredilýän ygtybarly binýat almy hyzmatdaşlygy mundan belägem giňeltmäge, tejribe alşmagy hemde iki halkyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokurlanyrmagy gönükdirilen bilelikdäki almy barlyklar geçirmäge şert türedi. Milli liderimiz häzirki döwürde ýurdumyzyň alymlarynyň öňüne durýan esasy wezipeler kesýetlep, Türkmenistanyň almy kuwatyny artdyrmagy, diýarymyzyň hemde dünýä ilminiň gazananlaryny iş ýüzünde giňden ulanmagy, olary önümçiligi we bilim ulgamyna işiň ornaşdyrmagy, innowasion teklipiň binýadyny döretmäge aýratyn üns berýär. Halkara almy maslahatyň ahyryny oňa gatnaşyjylar hormatly prezident we ýüzlenme kabul etdiler.